Gyýw, gel bärik. Gel-le, gir-dä, nämä dursuň? Näme, ýene meni uruşmana getirdiňmi gylyç galkanyň, näme gyý? Äý, sen bir içini gör-dä entek, gel-le. Seret-dä, nähili owadan. Aý, kakasy, ertekä düşen ýaly boldum. O zatlar hiç o möýüň aldyň dämi? Wah, allym-la bile möý işlärmikä bärde? Aý, işletmeseň-ä dogra gelmez o ýörany. Gel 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 yzyma düş. Geç geç. Wah kakasy. Men saňa ýylanymyzy alaly diýdim. Edeňokda. Aý bir zat et alyp çykarsaň düş yzyma. Seredäýdä keýwany. Ah, hemme zat bar. Bir kolleksiýalaryna barym öýüp. Bolla näme dursun iýiber. Kakasy. Ýa algydar olar, ýa bergidar olar. Ine bulam lezzetli tamdyryň adyndan sowgat, gyzgynjak jigirdekli çörek. Sag bol jigim. Sag bol baý bo. Çorbany aýyrsana et gelle. Et ilden iýmeli, çorbany öýde iýmeli diýipdirler. Köpden bäri dişimizem çalamzokla et çagaşyp. Äjigejigem atsana keýwany. Seň äjigeňçe barmykany gör hany. Hany. Doýdum. Doýduň dämi? Doýdum, näme etýäs? Boldy git, beýläňe beýläňe ber, hiç kim ýok bäňde. Dur, näme boldy? Kamera bar ekeni, ýok ýok. Hiç seň bilen razwedka geler ýalak däl-ä, gyz. Keýwany, plan B, bas knopkany. Basýan. Heý, jigim, hany bärik gelsene sen. Bärik gel, jigim. Bärik gel. Hawa agam, näme hyzmat? Waý. O näme üstüme ylgap gelýäň şu? Hawa, sen näme üçin meň aýalymyň üstüne şu haýyt aşak gelýäň aýal? Çagyrdyňyz, gaýtdym-da. Ýaňam bar-a, ýaňam. O taýda durka nidowol, nidowol seretdi-dä maňa keýwanysy. Menem iki sapar düwündim iýip otyrkam. Şeýle gerek. Üç saparam bar-a bu. Özüm gowy iýip içip otyrkam üç sapar näme hyzmat diýip geldiň. Şonda-da öýdäki düwünli-dä. Bilýäň-ä kakasy men seretseler iýip bilmeýänimi. Şony aýdýan-da, şony aýdýan. Işdäm kesilýär-ä meň. Wah, meň bar gaýgy-aladam sen-dä keýwany. Ha. Hiç iýip bilmedim, işdäm kesildi. Hawa. Seň bara men, seň bol bolşuň bize ýaramady, ha? Ýaramady. Ýa keýwan şuň başyjagyny aýtdyryp kowduraýynmy? Ha? Kakasy beýdip oturma. Çöreginden kesmäli. Bar-da jigim. Öz Bolýa siz alada etmäň. Bu zatlara ýanyňyz bile saboý salarys. Galanynam ýene öýüňize üstüne dostawka edip beräýeris. Dostawkaňyzam barmy? Dostawkamyzam bar. Onda bolýa. Boldy da onda. Saboýa düşdüler. Körpämize nestagen nan zadam alsa kem däldi. Hawa, hawa. Boldy ondan hem. Gördüň dämi o heýwany ediberşimi? Seň üçin riskowat edilýändir o. Waý kaka, sen seň bilen bolsam hiç haçan hor bolamok. Eýsem näme? Esasan risk etmekdir o ýör. Ýör.